Türkmenistanyň Balkan vilayetinde 130 goloy lukmanyň iş orny boşdur. Bu arada vilayet häkimliginiň Balkan gazietiniň 6-njy sentýarda çykan sanyna habar berildi. Türkmenistanda soňky ýyllarda boş duran iş orunlarynyň sanyny çap etmek we ol ýerlere işgär çagyrmak täzelik däl. Ýöne kenide çenli ýurtda emele gelen lukman ýetmezçiligi beýle açyk boýun alynmany. Balkan vilayetiniň jem 5 sany etrafy 4 sany şäheri bolup, resmi maglumata görä şu ilatly nokotlarda boş duran 103 sany lukman orunynyň bardygy aýdylýar. Mundan başga Balkanabad şäherini tiz kömek lukmanlary, Gumdag şäherini umumy gigiena boýunça lukmanlar gerek diýen ýaly ýygyny larler goşulan iş orunlarynyň hem 7-si bar. Bu Balkan vilayetinde 130 çemes lukmanyň iş orunlarynyň boş duranlygyny görkezýär diýip ýerli saglyk işgär Azatlyk radiosyna aýtdy. Bellemelýäri, mundan öňki ýyllarda Balkan vilayetinde mollumlaryň, halçylaryň, hatda kärenneçileriň ýetmeýänligi hakyny bildiriş berilýärdi. Balkan vilayetinde saglyk işgärlerini taýýarlayan ýürüýte hüner mektebi bar we Aşgabatdaky medisina universitetine hem beýle hukuk zaýlaryna bolşýaly her ýyl Balkan vilayetinden hem bellenen meçherdäk student okuwa kabul edilýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň düzgüne görä ýokary hukuk zaýlaryny tamamlanan ýaşlar iýerilen ýerine gidip 2 ýyl işlemese diplomlaryny alyp bilmeýärler. Eýdem öňünden görülen şu we beýleki çärelere garamazdan ýurdun iň az ilatly vilayetinde 7 lukman ýetmezçiliginiň sebäbi näme? Azatlyk bilen anonim şertde söhbetdeş bolan lukmanlaryň düşündirişine görä bu vilayetdäki iş we durmuş şertleriniň ören yaramazlygy bilen bagly. Okuny utaran ýaşlar başarsalar Balkana gitmejek bolýarlar. Eger gitseler hem 2 ýyl möhleti gutaran wadyny başga ýere geçýärler. Sebäbi bu ýerde saglyk işgäriniň aýlygy bilen ýaşamak juda kyn diýip odal bu sebitde işlän wraç gurrun berdi. Aýdylmagyna görä Türkmenistanyň lukmanlara tölenýän aýlyk gowy hasaplanýar. Ýönel mollumlaryň bilen deňeşdireninde juda pes bolýar diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Munun üstüne dermanlar beýleki zerur bolan zatlar bilen üpçünçilik kem yaramaz. Düýpden ýeten ok. Bu ýagdaý adamlaryň lukmanlardan barhakän betguman bolmagyna getirýär. Olar lukman bar zatlar hem bermän gizläp goýýandyr. Üstünden peýda görjek bolýandyr diýip pikir edýärler diýip öňkü lukman gurrun berdi. Bu ýagdaý hirurgya iç keserler boýunça lukman bolup ýören tejribeli saglyk işgärleriniň hem başga urlara işe gitmegine sebäp bolýar diýip Balkan vilayetindäki problemleri ýakyndan öwrenýän ýazgy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Onun sözlerine görä Saparmurat Niýazowyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryny müňläp saglyk işgäriniň mollumlaryň iş orunlaryny kemeltmegi ýurdun saglygy saklaýyş buğdagyny agyr zarwurdy we şinlik hem durmuşda lukmanlaryň işini ikinji derejeli zat ýaly garalýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeler lukmançylygyň ýagdaýynyň beýleki vilayetlerde hem Balkan nakydan gowdärligini habar berýärler. Gelip gowşýan maglumatlary görä vilayetlerdäki maşgala lukmanlary öz etmeli işlerini edip bilmeýär. Bu wraçlaryň erbetliginden näl şertlerin yaramazlygyndan bolýanda sebäbi maşgala lukmanyny berkidilýän adam sany bar. Özüm onuň berkidilen ýeriniň golaýyny näsaglar kabul ediş otogy bolmaly. Emma bu zatlar köp ýerde ýok diýip Amanmurat Bugaýew Azatlyk radiosyna aýtdy. Balkan vilayeti Türkmenistanyň territoriýasynyň 30% golaý meýdanyny tutýar. 1989-njy ýylyň maglumatlaryna görä bu sebitde ýurdun ilatynyň 11,5% ýaşaýardy. Garaşsyzlyk ýyllaryny Balkan vilayetinde ýaşaýan Kawkazlylaryň, Gazaklaryň köpüsi Türkmenistanyň köpçülikleýin göçüp gitdi.